Akşamınız hayırlı, hormatly iýleşler. Söhbet hoş geldin. Hoş gördük Merdan. Salam iyileşler. Hormatly adamlar bugün söhbet bilen bir temanyň gürrüňine etmekçe bir neme edip gördük maslahat edip yine şeýle ýagdaýlar bar. Şu arada çykyş edel diýip söhbet aýdyp durtsaň söhbetiň aýdýan zatlarynyň ýazgyly suwutlamasy türkmen ýüz paýlaşypdyr da. Sen bunu yine şol yazgı bilen bilelikde orta almasak bolmaz diýilen düşünjäge geldik. Sägat bir möhüm bir zatda bunu hazır gurrun edelsoň arkasyny dowamyny açars. Yani zorluk bilen mejburi ýagdaýda bir dil hatalýarlar. Yine görüm nemede bir üýtgeşik bir zat. Ýöne mene söhbete söz beren söhbet öz garaşsyz ýagdaýda elde eden maglumatlary barda. Şonu gurrun bersin bize. Soň hatam alyp deňeşdirip göreriz. Başga ýene nämeler bardy diýip. Şeýle söhbet o sözü men sana bereýin. Sağ ol Merdan söz verene. Türkmenistanyň içinde ene jaň edýärler da ýa bolmasa özüm gürleşen wagtym sonra ýyda gedýän şu nemeler hakda. Türkmenistanyň içindäki institutlar, universitetler we bolmasa kollejler bar, tehnikumlar bar. Şolar hakda bir giňişliğin öwrenip görnä ýa-ki näkilek ýagdaýda okutýarlar. Berýän bilimler näkilek we şo ýerde näkilek kadrlar ýetişýär. Okuw götüren adamlar haýsy sektörde işleýärler, haýsy nemede urdan işleýärler ýa bolmasa iş tapyp bilýärlermi okuw götüren soň. Mumman bir sürü nemeleri bar da. Onsoň men buň bilen köpden bar gyzyklanyp ýör. Bir aýda, 2 aýda, hatda 6 aý diýsegem ýalňyşmar. Türkmenistanyň içindäki universitetlerde, institutlara näkilek girişini elbetde hemmämiz bilýär. Buny etdenlik Türkmenistanyň watandaşy bolsa habary bardyr. Ýurdyň içindäki universitetlere girip bilmänlikleri üçin ýurtdaşyny okumana gitýärler, çykýarlar has sorsy. Mejbur bolýarlar. We ýurdyň içinde galaýan ýagdaýynda da häzir kellesini işleýän adam üçin ýurdun içindäki institutlardan ýa universitetlerden okap o ýerden bilim alyp çykmajakları hemme aýan zat. Men şu täzelikde ýa ýakynda şu ýyl okuw alynşyk boldy. Sentýabrda okuw başlanýar. Sentýabrda okuw başlamak ýöňe universitetler, institutlar okuw alynşyk bolanda köp kişiden eşitdim, köp kişiler neme ýazdylar maňa ýa habarlaşdym özümne şu okuwa girjek bolýan. Aşgabatda Plan Üniversitetine, Maliýe institutuna ýa bolmasa ýa-ki narkoz ýalar, ýa-ki näme ykdysadyýat dolanýan instituty ýa Mariýanyň energetik instituty ýene şoňa meňzeşler ýa Owulhan adynyň universitet diýip ýene universitet açylypdyr. Men ondan habarym ýok ýa Türkmenistanyna wagtym olar ýa universitet ýokdy. Garaz gepim tümek geri bular üniversitede girmek üçin uje ýanwar aýyndan bu aladesini etip başlaýan ekenler, ýa-ki tanışlaryny tutup pullaryny jemläp şo universitetlere pul bermek üçin, pul berip girmek üçin öňünden ýanwar aýyndan uje şo pullary jemläp başlanýan eken we spisak düzülip başlanýan eken ýanwar aýynda. Her ýylyň ýanwar aýynda şol öz nemesi eken awtomatiski sistema esasında işläp duran neme eken bu. We ondan geçip alsaň ýanwar aýyndan geçip başlasaň bakalar gymmatlap başlaýan ekenler has sorsy. Ya o universitetlere we institutlara giriş nemeler. Giriş nemeler hem institutdan universitet institutlara göre we universitetlere göre ütkapdur bakalar. Yani 200 milyondan başlaýar diýär, ýa köne pulu bilen aýdýar. Täze pullar näçe manat bolýar? Onçasyny bilemok. 20 000 manat bolýar. Dogrymy? 40 000 manat dolaymasyn? 40 000 manat. Bağışlan 40 000 manat bolýar. Yani 40 000 manatdan başlaýar. 70-80 000 manat deçenli diýär, ýani 1 milliard deçenli diýär da has sorsy. Garazyn onsoň menden soň sorak berdim. Şu pullary şunça pulla berip girenden soň sana sen universitetlere diplom üçin girýänmi ýa bolmasa kär günär
öwrenmek üçin we durmuşyňy şonuň esasynda durmuşyňy dowam etdirmek üçin girýän we haýsy maksat üçin girýän diýip soraw berýänler. Ve bana karşılıklayın berýän nemeleri Türkmenistanyň universitetlerine Türkmen ýurdun içinde institut, universitet okumak awraýly bir zat diýerler-de, awraýly bir zat ýani. Şolar ýaly passazanýalaryny düşünje bar eken şu halkyň. Ve ýurtdaşyna gidip okuyanlarym ýani düşünüp zat eken ýani ýagdaýlary bolman Türkmenistanyň içinde okuwa girmäne ýagdaýlary bolman Özüne ýurtdaşyna oňaryp bilmedikler daşar ýurda gidiýät ýa. Hawa etiliyor, etiliyor. Wata men soradım, şolar ýaly awtorsed üçin, awra üçin girýäňmi diýdim, universitetler okumak üçin şoň üçin girýäňmi diýdim. Bol bir tarapdan hawa diýär, bir tarapdan hem bilim öwrenmek üçin diýär. Näme bilim öwrenmek üçin diýip soradım. İşte şol nemeleri okuyan IT fakültetten girseler, kaysi fakültetten okuwa kabul edilseler, şo fakülteden üstüne neme diýerler. Garaz gepim tümmek sonra üstüne sonra açylan soň köp saatlar soraly şolar ýaly on soň öňünden bermelsi näçe diýip nemetdim. Öňünden bermel, soňundan bermel zady ýok. Tegelekläp tanşyma görä we universitetlere görä berilýän pulam bakasam ütgeýämişin. Yani bana bir 3 tane adam aýtdy, Maliýe institutyna 250 milyon verdim dedi. Yani 45 manat dolýar. Täze pullan nemesin bilemi köne pullan nemesin aýdýan berdi. 200 köne pullan aýdyp geçen berdi. 30 müň manat dolýarmy näme şeýle bolýar. Yok. 150 150 milyon. 45 manat dolýar. Yok 250 milyon. 250 mi? Ha. Aha. Hawa. 250 milyon ya Maliýe institutyna girenler var. Bir de neme var? O hocalyk institut var, ýa-ni narkoz ýaly kenler oňudy. Olam şo baka diýär 250-300 milyon we iň güýçlüsi, iň esasy pul berilýän nemeleri ykdysadyýat we dolanmaş instituty, biram Lukmançylyk universiteti, biram nemeken insanperwer universiteti diýär. Insanperwer ýa-ni halkara näme şol ilçilik nemesi var yurttaşlarına diplomat yetiştirýärmişler. Diplomatik, diplomat yetiştirýärler we o gördüm bir kızatlaryny gülkünçde. Awa iň esaslarynyň birem näme diýär? Ýani hukuk fakülteti. Näme şol? Juridiski diýerler. Juridiski hawa edilýär. Juridiski nememişin iň esaslarynyň biri. Hatta Lukmançylykdan hem has demese awraýlysy şolmuşunda häzirki wagtda. Onsoň esasy güldürýän tarapym bar, merdan ýani halkara insanperwer universiteti diýär-de halkara insanperwer ýani sözüne nemesine seret, adyna seret. Halkara insanperwer universiteti bu diýmek, ýani ýurtdaşyndan hem okuwçy gelip okap bilýär diýmek şol universitetde halkara ýani ýurtdaşyndan hem okuwçylar kabul edýär. Onsoň men soradym birinden, bir halkara universiteti gutoran bir gyýyz bar, sorsy olam neme işläp ber häzirki wagtda. Türkmen business neme kanaly bardyr. Nemesin Havar kanaly. Türkmen business Havar kanaly ýöredýärler. Web saytlarym bar, Instagramlarym bar. Bu garaz girip görürler. Şo Alkaran Sanperwer Üniversitetine okan bir gyýyz şo ýerde işläp ber häzirki wagtda. Men şondan soradym şeýle mi? Yurttaşyndan adam barýarmy okumana diýip soramda. Yurttaşyndan näme adamsy diýär-de. Yurttaşyndaky adamy goý, ýurdun içindäki adamlardan näme diýerler? Gelýärler diýdi. Onsoň gepim tümmek ýer oku başlandan soň men bulardan has näme häzirim sorap otyrym men bulardan nähili okuň ýagdaýlar, nähili deme sorap başladym. Ol hemmesiniň aýdýan nemesi sözler bir gelýärdi. Maliýe etkim studiyada okap ýören ýer bar. Okap ýörenler var. Lewapdaky PTC diýärmi, ýa molumçylyk instituty bar Lewapda. Çerçeği şagarında molumçylyk instituty bar. Onu okap ýörenden soradym. Daşowdaky o hojalyk institutyny okap ýörenden soradym. Aşgabatyň içindäki okap ýörenlerden soradym. Garet hemmesiniň aýdýan nemeleri bir neme baglaşýar-da. Okuwa girenlerine nemesini ver ýani kenler ilk başta ýani näme şo çäre gitmek üçin bir laý eşiklerini ak sportivka, ak forma, ak bisine kurtkosy, ak krasowkosy we onuň üçin 10 milyon
pul vermeleken ve üniversiteden satın almaleken onu ve onun Hmm. daşına götürmek için sunkolary var. Ruçka depterleri var. Onam üniversitetin içinden üpçün edýän ekenler pulun verip almalmışyn ve okullar tölegli ýagdaýda geçirilýärmişin. Onsoň o töleglerinem iki bölüp berme şansy bar eken, mümkinçilik töredipdirler şolar ýaly. Oku başlandan soň käbir demeleri ýa-ni maslahat edýän eken okuwçylar düşünneşke işlerini geçirýän ekenler şeýle. Şuda telefon bilen bolanok we çäreden ýüz döndürmek bolanok guramaçylykly taýdan taýýarlanýan çäreleri her bir talybyň diýä talyny goşadyrnak içindäki talybyň gitmegi gerekli zerurdur diýilip aýdylýanyşynda we okuwdan gija galmak bolanok, gija galyp gelmek bolanok, eger gija galyp gelseň waratadan daşyna salynmak, waratadan içine girmersiň, daşynda durarsyň. Ya şoň öýüňe gidip bilersiň arkaýy we okuw wagtlary el telefonuny götürmek gadagan, ýurtdaşyna çykmak gadagan ve ýene şoňa meňzeşler. Bular häzir sen listi nemesini ýazyp bir ekrana getirseň şo ýerde watandaşlaryny görüp biler. Garaz gepiň tümmek geri şolar ýalyk nemelerini aýdýan ekenler-de üniversitede başlananlaryndan soň. Hmm. Ýanky 3 gezek ýurt döwlet derejesinde geçirilýän çärelere gatnaşmasaň, 3 gezek gatnaşmasaň seni awtomatik ýagdaýda okuyan üniversiteden olsun, institutundan olsun çıkaryan ekenler. 3 gezek çäre gatnaşmasaň diýmek. Hmm. Yani bu näme diýmek bolýar? Sen 3 gezek çäre gatnaşmasaň, onsoň okudyan molumlar diýe gater we ýüzüni alýan ekenler da okuwçylaryň. Yani neme ýok diýe, hiç ýumşakluk ýok diýe okuwçylarda. Ya okuwçy diýip aýdaýyn berdi sebäbi o ýerde okuwçy ýetişýär, hasy talip ol gelişmejek söz talip türkmeniň başga manyny berýär. Yani türkçe aýdanda öwrenji diýseň bol o taýda öwrenmek üçin baranok, adam nemesini ýitirmek üçin barýar hasy bolsa. Hmm. Okuwçy üniversiteden gapsyndan girenler şoň elindäki bar bolan ähli erkini ve özüne bolan anamyny elinden alýan ekenler-de hasy bolsa. Hmm. Merdan. Doğru. Üýt Hemmesiniň köşük. aýdýan sözlerim şowur söz. Bütün Türkmenistanyň ýurt derejesinde üniversitetlerde, institutlarda alınıp barylýan ýanky rejim, şolar ýalyk rejim ýanky. O taýda Hmm. kadr ýetişdirmän, şo taýda barýan öwrenmek üçin, ýani hüner öwrenmek üçin barýan studentleri ähli erkini elinden alýan ekenler içine girenlerinden soň. Hmm. Doğru. Menem birki eşden üýt köşük zadym bar, onu ýatlap geçeli şu taýda. Gurrun öýtde bir şo taý okap çykan okuwçylaryň biri. Diýe ine akşam umumy ýaşaýyş öýü ýene nämes bar ha. Şo taýda da diýe kameralar durýarmyş da akşam ine tuvalete çykýan diýe. Şonda diýe gidip barýakan anons geçýärmişler de. Anonsy bilýäňiz nemeden mikrofondan gürleýär bütün binanyň içindäki neme gatlarda eşdilýär de. O pelany ýyp, o taxyan nirde diýe, o tuvalete gidip barýar giýjäniň ýarysynda diýe de. Şey diýip anons geçýärmişler giýjäň içinde. Tuvalete gidip barýakan taxyan bolmalymış kellendi. Ine şey diýip ýanky erkini elinden alýar diýdi. O erkini elinden alýarlar, ona başga bir zatlar bilen doldurýarlar da. Güýmeýärler, adamyň kellesini meşgul edýän bolmalylar da. Üýt köşük bir neme. Indi söhbet ýanky nemäni bir görele. Şol Türkmenistanda paýlaşylan seniň bilen gurrun edip bördükde. Soň bu taýda has üýt köşük zatlar bar, bunu täze çykarypdyrlar. Ýanky içindäki maddalar okan wagtda o düşnükli bolýar, içinde ýanky ýurduň daşynda gidýän hereket nemesi bilen baglanyşykly ýerler bar. O men ýokarsyna okap durmaýyn, ýa okasam mukamay okaýyn ýanky neme diýip soň manysy ýerine barýar da. Geçen Bana berden kän görünen okşun aýratyn suratyndan açaýmasam ýyleşler size de görünmeýän bolsa bizim Telegramda habar kanalımız vardır. Şo taýa girseniz şo taýda paýlaşylýar. okap neme deýinmi, okap bereýinmi ýa? Bolýar sende görünýän osy ulu bolsa okap bilersiň. Ýokarda Kyman nemesinde baş ýazgysynda hormatly prezidentimiziň il ýurt bähbetli siýasatyny durmuşa geçirmekde öz munasyp
goşandyny goşmak, ýurdumyza, halkymyza, ata watanymyza, hormatly prezidentimize wepaly, ahlak taýdan arassa, giň dünýä garaýşly, ýokary derejeli ilimli, bilimli we terbiyeli talebi diýen adyna münasip gelecekde öz saýlap alan ugrundy ökde hünärmen bolup ýetişdirmek maksady bilen okuw döwründe we dinç alışda şu aşakdakylary borçlanýarnyp, ýani okuwçylara berýärler şu kagazy we okuwçylara gol çekdirýärler. Ýani buny her bir nemesini maddasyny bir-birinden aýdyp geçip üstüne dürtgeçler köp wagtymyz alýar. Şoň üçin watandaşlar Ha. Telegram habar kanalymyza girip şeýlerden okap bilersiňiz. Biz esas yerlerine neme ders? Soň ine şunun soňu barda. Yani soňunda gol çekilmeli yeri var. Näme diýe? Eger de diýe sen şonu görüp bilseň okasaň ben bäherde gat kiçi görünýär bende. Egerde şu borçları yerine getirmekde kemçiliklere yol bersem, bana belirlenilen tertipte degişli temmi çarelerinin berilmegine ve okuwdan çıkarılmagıma razy. Men bu borçnamany hut özüm hiç kim mecbur etmezden doğru düşünüp yazdım ve öz şahsy golum bilen tasdikleýär. Nereden gaty gülkünç zapy. Oh. Hakikaten gülmeli zat, yani bunun için gahary etmeler, gahary getirmeler tebi Edil Türkmenistanyň häzirki rejimini, häzirki sistemasyna şundan başga da duş gelip bolanok. Bilýärmi, döwlet adam içindir we ýene şoňa meňdeş. Dünýäde ýekeje Türkmenistan bar, ýekeje ösen ýurtlar, onuň adam Türkmenistan diýişýärler. Ne şular ýalyk nimeleri bilen yüzleşmeli bolýar gynansak da. Soň ýene aşagynda ýene gol çekilmeli yeri bar da. Näme diýe talygyň familiýasy ady diýe, soň golu diýe. Soň talygyň en atasynyň ady, familiýasy we golu diýe. Kredim bu adam 18 ýaşyny geçen üniversitet ýa-da ýokary okuw nämede okaýar. Oňa 30 maddalyk bir näme gol çekdirýärler, üstesine de hosarlarynyň golam gerek. Akla sığjak bir zatmy? Indi soň maddalaryň käbirlerde geleli şu taýda. Başta başlayan zatlarynyň biri ýa maşin ýa ulug sürjek däl diýe, eger bir sany ulug sürýän talip bolsa diýe, okuwçy bolsa onuň ýanynda o maşinine binjek däl diýe. Ondan soň ulug satyn aljak däl, şeýle bir nemeler bar. Ýani inan bilýäňizmi? Men bu bize okuduk da söhbet. Doğru değil mi? Sen hem nemettin. Yine deme üniversitede nemeler bilen gelýärdiler. Okuwçylar maşinlary, motorlary bilen gelýärdi. Menin näçe tanışlarym bardy. Maşini, motor bilen üniversitenin içine girýärler. Üniversitenin içinde park edilecek yeri var. Indi Amerikany el alaly. Yine Amerikada 70-nji ýyllardan bäri orada özem bir şeýle kultura bolupdyr da. Ýokary okuw nämäni gazanan gidýän adamlary hökmän suratda en atasy bir maşin alyp berýärler de. Gutlamak üçin, ýa gutlama maksatly. Şonuň üçin maşinsiz gelinse bir hili näme görülýän ekende, bir näme diýilýär, izagalak ýaly bir nemesi var. Onu filmlerden ama gören olsanız, üns verseniz gabat gelendir. Amerikada 70-nji ýyldan bäri okuwçylar okuwa öz ulaglary bilen gidýärler de. Ýewropada da şeýle. Ýewropada da o. Indi näçe ine şu manysy näme? Bir okuwçy näçe maşin binmeliler, näçe maşin edinmeliler? Ýa ulag. Ine o soran özüňize bu nähil akmaklyk. Yani şu elinden ýa ynamy almak da ýa söhbet sen aýtdyň ha. Adam ýa özüm esasen ýaş şol 18 ýaşly döwürlerinde bir zatlar eden wagty şonam başaryp bilen wagty özüne ynamy artýandyr. Bular ine şo ýörýte özüne ynam gaçar ýaly diýär-de soň ýene nämeler bardy. Şutada esasy men gözüm bilýän zat var, ýani näçe 9-njy maddasyny internet bilen baglanşykly mesele. Oka şonu dolu okasan gowar. İnternet ulgamynda alyma bilime degişli saytlardan başka saytlere girmejekdigimi, şeýlehem VPN programmany, YouTube, Instagram, TikTok ýaly ulgamlar ulanmajakdygymy, şol ulgamlara surat, video goýmajakdygymy, medeniýetsiz surat, audio, video faýllary ýüklemejakdygymy we saklamajakdygymy
gayri adamlara el telefonumu ulanmagy bermejekdigimi diye. Hmm. 9-njy maddasyna aýdyp geçýär. İnternet diýilende merdan häzirki wagtda internet bütün dünýäni basyp alýar, dogrymy? Şol wagtyň özünde internet bilen deň hatarda sosial media ulgamlary. Hmm. İnternet bilen deň hatarda işleýär. İkisen bir-birine zynjyrlaýyn gidýär. Häzir sen sosial media ulgamyny, sosial media kanallaryny ulanmasaň, internet bolanyň näme peýdasy bar? Şolar bolmasa sosial media kanallary bolmasa internet näme işe yarajak? Ya internet bolmasa sosial media kanallary ulanyň näme peýdasy bar? Dogrymy? Yani häzirki wagtda ikisini bir-birinden has üstün işleýär diýjek bolýarlar. İkisiniň bir-birine bolan nemesi bar? Aýratyn tapagy bar ikisiniň. Esas habarlar näme üstüne koýarlar häzir? Sosial medialaryň üstüne koýarlar. Yani web saytlardan hem has ötürü. Çalt ve tiz ýagdaýda. Dogrymy? Ve sosial medialaryň üstü bilen gatty köp zat öwrenip bilýärler häzirki wagtda. Gatty köp zat, mümkin zatlar. Yani esasen YouTube alalar. YouTube häzir ähli zat bar da häzirki wagtda şoň üçin ýöne näme üçin? Näme üçin? Sen student ýani has universitet institut okap ýören bu student yani bir şahsiýet yetişmek üçin bar ýa-da şahsiýet bolmak üçin bar ýa şahsiýet bolup çykmak üçin şo taýp bar ýa bir kunär öwrenmek üçin bar ýa şo ýerek we mundan beýledäki mundan öňdäki durmuşyny esaslandyrmak üçin yani durmuşyny durmuş etmek üçin şo taýp bir zatlary öwrenmäne bar ýa dogrymy? Ýöne şo ýerde nädip şu sosial media platformlary ya sosial media ulgamlary ulanmadan nädip o ýerde şahsiýet yetişme mümkinçiligi bolýar. Yo, şo yetişmeň isläne bolýar-da. Awo Şeýle. ýa bolmasa aýdaly, ýa bolmasa aýdaly bolýar student beýle dogoý. Şoň içindäki işläp beren mugallimlerini men mugallimlere aýtmadym. Buň aýtmadygymy sebäbi buny aýdyp geçsek başdan. Ýöne şu taýda dile getireyim. İçindäki işläp beren mugallimleriň haýsy biri şu sosial media platformlaryň üstü bilen ýa orta mekdep mugallimlerini aýdamok, men institutyň, universitetiň mugallimlerini aýdýan bärde. Institutyň, universitetiň mugallimleri haýsy bir sosial media platformyny görüp ýyzarlap ýa şonu ulanyp dünýädäki bolup duran täzelikler ýa dünýädäki täze açyşlar ýa bolmasa aýdaly öňkü alymlaryň, pedagoglaryň ýa bilim adamlarynyň makalalaryny öwrenip şol studentlere haýsy bir ýetirýän röýt pikir edýänlerden. Türkmenistanyň içindäki institutlaryny we universitetleriniň mugallimleri. Yani bu zat mümkin zat olsa nädip o ýerde şahsiýet emele gelsin, nädip şahsiýet döresin o ýerde. Hawa. Sen aýtjaklaňyz olsa men mugallimler hafta bir aýratyn nemet geçek. Men näme aýtjak bolýan şu taýda bir madda bar-da. Çäreler bilen baglanyşykly 14-nji madda bar. Ondan soň hemmesine girmeli 14-nji maddada näme diýär? Nüsüm näme çeken zat. Mugallimleriň okuw, ulum tertip düzgün we jemgyýetçilik işlerine we çärelere işçen gatnaşmak babatynda berýän tapşyryklaryny gyşarnaksyz ýerine ýetirmäge diýär. Ene pikirdim okuw, ulum düzgün tertip we soň jemgyýetçilik işler we çäreler diýär. Çäreleri okuwyň bir bölegi hökmünde kabul edýän ekenler bular. Şeýle bolýar. O bu çäreler ýanky nämäni öldürýär okuwçyny. Soňra o mutaran okuwlaryň çäreleriniň izi dem meşgul edýärler. Soňra şu taýda nizamlara we okuwa öz wagtynda näme diýär? Talaba laýyk gelmäge, talyp eýneşiginiň, daşky keşminiň ýanky o näme galam, depter ýene näme diýdi. Şo zatlary o hemmesini ýa üstü başyna arasynda saklajak. Indi bunu 18 ýaşyny geçen bir adama aýdýarlar-da. We aşagtyna partalara, stollara, oturuşlara çizjak däl, ýa ýazjak däl diýen bir zatlar bar. Eger 17-nji maddasynda da eger bir 18 ýaşyna gelen adam şu zatlary edýän bolsa diýmek Türkmenistanyň mekdeplerinde ulu bir problemi bar. Mekdeplerinde adam ýetişen ok. Bu taýa gelen soňra mene şu maddalary ýerine ýetirjek diýip o kabul eden adam däldir. Adam bolmazam. Şoň aşagyna gol çeken şu okuwçylar bardyr. Ine şolar adam bolup
Boljak däl diýip gol çekdi bolýar şoň aşagyna. Bu akla sığjak bir zatlar däl bularyň hiç birsem. Merdan bu zatlar Türkmenistanyň nemesi üçin bar, gaty nemede görmeller buny. Yani bundan soň bunu ütgetjek bolsalar ütget bilmeýär. Ütgetjek bolsalar sistemany durşuny täzeden gurmaly ol. Ýekyp täzeden ol üstüne onuň bilen aşağı galýar bary bar. Ýöne sistemany şeýle gurutdurlar merdan ananmarsyň. Başta bu sistemany guraýan wagtlary bu üstüne näçe pul berip bu üstüne kontrol eden adamlar bolandyr. Yani sistema bir aýlanşyga girýänçe. Yani bir pakelenýany, bir etaby, bir gatlygy şu üstünden geçirilseň soňdan öze aýlanyp gitýär da şu sistemanyň üstüne bilýän. Başta şuň üstüne ýöne sistemany guraýan wagtlary üstüne gözlegçilik edýän adamlar köp bolandyr. Ýöne häzir hem dowam edip duran üstüne gözlegçilik edýänler çäre ýagdaý. Şuň üstünden gözlegçilik etmek şu çäre şoň üçin geçirilýär. Ýöne başdaky ýalyk däller şu sistemany şeýle gurupdurlar onu ýöne şoň içine giren şoň esasyny öz-özü dowam etdirip sistemany öz-özü dowam etdirýär da ýani şondan çykjak bolsa da çykyp bilenoklar da ýani kellesi işleyen bir muallif şu taýy badyr hökman bolaýmaly. Şu zatlary kellesi işleyen adam hökman bolaýmaly mümkin näl. Bütün Türkmenistanyň içinde ähli universitetleriniň içinde bir sanak bolan nuje şuňa düşünüp bilenok. Hökman bolaýmaly ýöne çykjak diýse-de çykma mümkinçiligi ýok. Ýani sistema çykardan okşany. Sistema şoň esasyna dowam edip dur. Bu sistemanyň bilkaslaryny ýani ýurduň içinde bilimi ýatyrmak üçin bilimi alamy, bilimi ýok etmek üçin neme edilýär? Gurnalýar. Ýöne nime olimlar nemesine gerek geleýin molumlar bar da aýdyp geçen men berde. Hani talipler diýene ýene bir gerek. Ýöne şu söz dil malanmy bilmän gal. Ýani studentler has dogusy. Şey diýip olaýyn. Ýa bolmasa okuwçylar. İçindäki molumlaryň okuwçylara bolan garaýşyny gurrun berýärler da. Näkilek molumlar özleri näkilek alyp barýarlar okuwçylaryň arasynda torudum bolan. Yani seni bir okuwçy hasana görenok diýär-de gater we ýani nejis gepleşýärler diýär. Gaty nejis gepleşýärler diýär. Yani ýüzüňi almany hiç saçda görenoklar diýär-de. Molumlar ha. Awa molumlar. Şu institutyň universitetiň içinde diýär sen puluň bolsa adam, bolmasa sen adam däl diýär. Hiççilik. Yani sen puluň bolsa sen bilen bagyşlaryň bilen içindäki ýa zenan molumlar sen bilen gezip emilýärler, hatda gezip görenler hem bar diýär. Şolar ýalyk derejede ahlaksyz diýär-de. Erkek molumlar hem şolar ýalyk diýär. İçindäki ýaş molumlar bilen gezişip ýörler diýär-de. Düşünýärmi? Yani universitetiň içinde, institutyň içinde yani sen olara görelli bolmak üçin sen görelli bolup dursaň o ýerde. Barby görelli bolup. Şu görelli boluş şeýle. O görelli boluş şeýle. Ve molumlar diýär student gyýdlary, okuwçy gyýdlary arýalar diýär içindäki ýaş molumlar diýär. O molumlar kimler diýär? O molumlar şu universiteti, şu instituty gutorup şu ýerde molum bolup galan oglanlar diýär. Ya galan gyýdlar diýär şu ýerde. Köpsi diýär. Bar öňden galanlar, öňden işläp görenlerim bar diýär. Ýöne olar biraz uly ýaşlaklar diýär. Ýöne galawasy köp sanysy ýaş oglanlar diýär, ýaş gyýdlar diýär-de. Şolar ýalyk derejede onsoň şeýle bir zat bar. Ya universitetlerde, institutlarda molum diýilen adam, yani bu sen nädik molum bolýar otaýda, bu alym bolma potensiýaly barmy? Yani sen ilmi bir iş geçirmeli, ilmi bir zat yazmaly, sen bir zat döretmeli, ya iň berkije sen kitap yazmaly, ya bir zat üstünde suud etmeli bir zatyň hakykatdyny, dogrumy? Ya institutlarda, universitetde hakyky bilim berýän, ilim adam ýetişdirýän bolsaň şu ýerde, ýöne şu ýerde, şu molumlarda nämeler görýäňiz? Ya nämeler çykjak şu molumlaryň elinden? Şu molumlaryň eline ýetişen adamlardan soň näme çykjak? Institutu gutoran oglanlar bilen gepleşýänlerden. Ya 2 ýyl atrabotgam gutorýança diýär Türkiýe işlemene etjek diýär. Ondan soň diýär pul jemläp diýär gelem. 2 ýyl işläp pul jemläp gelemden soň diýär organ işine işe girecek diýär. Diýerler görýärmi? Diplomny alamdan soň. O da ýa para vermek üçin de. Awa para vermek üçin pul jemlejek diýär Türkiýede ýa Russiýada. Ondan soň gelip 2 ýyl atrabotgam gutorandan soň gelip organ işine işe başlayacak diye. Yani 4 ýyl şu taýda okasaň, o şonuň ýaly pikir edýäň-de. Kelle boş bolsa
Öz uğrundan işleme mümkünçülüğün yok. Sen mümkün näl sen öz uğrundan işlemeni. Hiç mümkün näl. Ya o uğrundan Mesela bilen benim okan däldir o. oğlan var. Yankı narkoz, iktisadiyet dolanış institutun okan bir oğlan var. Hı hı. Özüm fizika matematikası gowy, men tanayan onu. Yani gowy diýsem Türkmenistan'ın içindäki şertlere göre gowy. Yani halkara derejesinde derler. Olin öz uğrundan işleyen mi diýsem ýok diýe, öz uğrundan işleyen. Ondan ýerde işleyen diýsem planetarada garawul bolup görünýär. Nerede? Hmm. Buna näme diýsem? Dünýäniň pulunu harçlap, o hem psihologiýasyny bozup, şu taýlardan geçip garawul bolup durma. Awa garawul bolup ýör. Onsoň ýanky neme bar? Maregen Red Institutun okap çykan bir sany gowlan bar. Olam asly akally. Şu akal tarapda ýaşaýar. Bolen ondan soradym ýanky nirde näme işleýän diýsem, ýa ýeriň aşagyndan tok çekýärler bilýärmi? Hı Ýeriň hı. aşagyndan bolsun ýanky stol bolardan bolsun. Şol tok nemi tok edara giyertdir, gara elim galtakly gum taşıyan diýär. Nerden? Ya Hmm. enerji etkinliği dokan böyle yetişen şol. Elinde diplom var. Hmm. Ya kadir bol yani o kadar. Mesela ne yapıp o yerde neme şahsiyet yetiştin. Ne yapıp Aa. adam yetiştin o yerde. O beriyen, görkezyen okuwçylary görkezyen ahlaklarym ya görüllülerim ya goşadırnak için ne düşünüpler yan kayıt geçişim Aa. yani. O söhbet yankı muallimlerin o ahlakyny aýdyp berdim. O boldy. Soň yankı internet var arada. Menen biraz goşaýyn, soň şu taýda ýene bir nebe okajakda. Käbir zatlar ýöne ýere gürrüň edem zokda, onu ýürüýte alyp barýarlar. Ne internet yankı internetsiz bilim ya bir zat öwrenmek günümizde mümkin däl-de. Hemme zat o şu taýdan soralýar, hiç kim şu wagt bir-birinden o bir zat sorap ýören ok. Hemme kim näme bilesi gelse internetden gözläp, tapyp okap, görüp demet bilýär-de. Indi ýanky ýerde näse okan ýerinde YouTube'a girjekler, TikTok'a. Bularyň hemmesinden bir zatlar öwrenme mümkinçiligi bar. Hatda TikTok'ta da bar-da. TikTok'ta ine İngilizce öwredýän kanallar bardyr. Gatty gowy öwredýändirler özä. Soň ya şol ýanky platformalara girjekler diýen, üstesine de VPN açjaklar diýen. Indi VPN'siz girip bolanok bu. Sen VPN açmayan bolsaň hiç zarada girip bilen bir zat öwrenmek üçin näme gerek? O bir Google'a arkaýyn girip bilmeli. Mysal üçin Wikipedia. O barmy Wikipedia? Ýok. YouTube'a girmeli. YouTube'da dünýäniň iň öňde gelen uniwersitetleriniň leksiýalary bar. Ben näçe ýüzlerçesini gördüm. Ýanky Yale diýdi, ýanky beýleki Oxford, Cambridge ýene näme, soň bularyň nemeleri bar. Ensiklopediýalary bar. Okamaly. Britannica diýdi, ýene näme diýdi. Hemme ýanky olaryň kam bar, uniwersitetlerin kam bar. Ya adam şu taýlardan öwrenýär. Günümizde hiç kim muallimden bir zat sorap, bir zat öwrenip muallim baba nemäniň kursuny alyp barýar. Onuň daşynda hiç adam däl. Türkmenistanda eýle bir muallimam ýok. Bolmasy mümkin däl. Ine şu zatlary goýan adamlar o şunu gören muallim ya ýa-ni muallimçiligiňe şu taýda dowam edýän bolsa o muallimçiliginden şüphe ediler. Olar Türkmen neslini zaýalamak üçin gelendirler. Ine şu zaýalamak bilen baglanyşly şu taýda bir san neme bar. 28-nji madde diýer. Ata-babalarymızdan dowam edip gelen milli däp desturlarymyza sarpa goýmagy, dürli dini akımlaryň näme täsirine düşmezligi, ahlaga, soň näme diýemen görem Milliligimize ters gelýän herkili çap edilýän neşir saýtyň näme men berde telefonuny okaýyn bir neşirler satın almajaktygma ve saklamajaktygma diýär. Awa. Ine öbür üýt köşük bir zat. Ýanky däp desturlarymız diýär, ata-babalarymızdan gelýän maňa bir sany däp destur görkezipsinler. Bizim ata-babalarymızdan gelýän däp desturlar Oğuzlar döwründe galdy, şu taýda galdy. Biz hiç birine bilemzok.
Biz Arapların atalarının o käbir däplerini nemesine alıp bizim däbimiz diýip görürsde. Ona näme üçin diýe? Däp desturlara bagly gal diýe, o dürli dine akımlaryň täsirine düşmezliğe diýe-de. Berdimuhammedowler Wahabi bolup ýöre. Olar näme olara mümkinmi? Söhbet. Berdimuhammedowler Wahabi. Hakykatly Wahabi. Atawa däplerimizi bizinkiler gora hatta däbiň nämedigini bilen oklar häzir kowat Arap däplerini uýup berler. Ne häzir kowne çenni? O däp sözü o Arapça, o destur sözü, ýa-ni destur sözü Farsça. Hani bizim bize de işleýärmi ýok bu sözler? Ýa-ni edep söz var, edep sözü. Ine şo däp sözünden gelýär. Edep diýmek ýa-ni has däp diýmek de çuňur däp diýen almanyny berýär edep sözü. Ya bir akıl almajak bir zat. Yani Nerden berde ýöne şeýle bir zat var. Bu zatlaryny biz her biriniň üstüne aýratyn durup geçersem ya her däl häzir köp wagtymyz alar. Ýöne soňrak nemelerdi ýöne esasy soramar zat şu ýerde ine iň aşagdaky ýazylan sözlem men ünsümi gaty özüne çekýärdi. Ine ýene bir gede okaýyn. Egerde şu borçlary ýerine ýetirmekde kemçiliklere ýol bersem, maňa bellilen tertipde degişli temmi çäreleriniň berilmegine we okuwdan çykarmagyma razy. Men bu borçnamamy hut özüm hiç kim mecbur etmeden, bak hiç kim mecbur etmeden dogry düşünüp yazdım ve öz şahsy golüm bilen tasdikleýärni diýe. Onuň üçin sen hiç kim mecbur etmeden sen özüň nädip aklyňa bular ýaly pikirler gelip ýazyp bilýänsen, ýani meselem şu madda nemedik diýem. 30 maddany düzüp awo. Nädip men aklyma gelsin bu 30 madda. Men o ýerde bu zatlar men aklyma gelenok men hünär öwrenmän, bilim öwrenmän barýan. Ýöne şu ýerde hiç kimi mecbur etmeden diýe men bu borçnamany täden aýtalar. Men bu borçnamany hut özüm hiç kimi mecbur etmeden dogry düşünüp yazdım. Başlan. Dogry düşünüp yazdım ve öz şahsy golüm bilen tasdikleýärdim. Ya bu mecbur etmeden nereden? Yani mecbur ettirip yazýarlar. Yazdıran oklaram hatta yazılı berilen yazılı listi berýärler öňüne okutmadan şulara gol çektirýärler. Okutmadan. Sowagtyň özünde okap beren okuwça şu zatlar okutmadan çekýär okuwça men 100% bilýän bu çekýän. Ve öýüne giden en atasyna belki öýüne giden wagt okuyanlar bolan ýöne bu zatlara en atan düşünmesi gerekler nereden? En atan ýa-ni şu Türkmenistanyň institutlaryna, universitetlerine okumak bir öz borçlu bir awtoritet bolsa ýa-ni türkmençesini ýa-ni awray bolsa sen onu okusun ogluňy ýa çagany adam etmek üçin uğradan o institutda adamlykdan çykarmak üçin uğraýan. Yani geleceğinin öňüne kirest atanak çekýär adam. Meýletin çekýär, öz eli bilen çekdirýär ölen. Bil kaslar we şu jahil etmek üçin üstesine de pul berýär. Yani bular ýalakat häzir kwat 21-nji asyryň alymyň bilimi ösenne döwründe bular ýalakat bolma mümkinçiligi kellet işleýän adam üçin bolup biljek zat del. Merdan ösen o son Türkmenistanyň şunu şu kad nemeler ýadylar okap kim Türkmenistany okumak üçin barsyn daşary ýurtlar. Haýsy bir daşary ýurtly bir maşgala öz çağasyny Türkmenistanyň universitetlerinde okumak üçin uğraşsyn. Yani o ýetgeşik o beýleneme. Indi bu şu häzirine konstitusiýa diýip kabul edip beren zatlar bar özleriniň. Şoňa da ters gelýär-de. Ýa-ni ýatladyp geçeýin diýdim. Ýa-ni o ters gelýär o konstitusiýany olar diňe görkezmek üçin ýa-ni Berdimuhammedowler görkezýärler sahna çykaryp ýoksa bir derde ýaranok olar sahnada görkezmek üçin bar. Kellesi hem işläni olar ýetgeşik. Konstitusiýa dedil şeýle, ýa-ni görkezmek üçin bar-da. Ýani şoňa bir ters gelýär, soňra esasy ady insan hukugyna ters gelýär. Ýani insanyň ýa-ni gul ýasamak üçin ýa-ni şertler bar-da, sowatsuz goýmak, elini goluny baglamaly, onu etmeli, bunu etmeli däl, şeý dip geyinmeli, bunu geyinmeli däl, aşagda da dar jalwarlar hem de şoňa benzeş zatlar da dowamy. Şolary çelli hemme zadyna girip deýinip çykypdyrlar da. Ýok, universitet
institut diýilýän zat sen erkin bolmaly. Çaga şo ýerde adam erkin bolmasa hiç bir zat öwrenme mümkinçiligi bolanok. Sen islesen nähilek yetişdirjek bolay, sen erkini elinden alýan bolly. Tupik öňü ýok şoň. Öňü ýok hiç ýeri. Sen 7-24 okap ýataýsan şo çaga. Hiç zat çykanok. Eger hatta öz erkin açyk erkin pikir edip bilenok we öz pikirini açyk erkin ýagdaýda aýdyp bilenok. Ya problema Mümkün da zat çözüp bilmeýär durmuşyndaky çykan problemalara. Indi söhbet biz bunu o jemleji näme getireli? Jemlejiler näme getirmäkenlerden şunu aýdyp geçeýin. Türkmenistanyň häzirki wagtda men hökümetiň adamsy ýa men hökümetiň işgäri ýa men döwlet adamsy diýip gören adamlaryň hiç birem şolar ýalyk universitetlerden çykandan soň olar adam bolup ýetişmeýär. Ya adam bolup çykmaýan soň pikir et görsünde biz kimden zat talap edýäris, kanun tarapdan kimden talap edýäris. Şolar sen talabyny ýerine ýetirjek adamlar meni garşyňyzdaky. Pikir et görmeli adam bilýän. Onsam şeýle bir zat bar, ýa-ni berdim komiýetler diýdiňde ýegenler taýpasyna degişli bir sanak Batyr Recep suratyny goý. Batyr Recep ýani öz ulanýan sosial media hasaplaryna Lil Recep diýip tanalýar. Bu jagaz ýigit Aşgabatdaky ýani halkara Newtgaz ýani Politehnik institutyny okan we şuň bilen bir kursy okan oglanlar gurrun berýär. Merdan anan ýaňmy okuwa gelen wagtlary biraz az wagtlyk universitetde gördük diýär. Biram aýda bir gerek gelip gitýär diýär. Aýda bir gerek gelip gitýär ondan soň diýär. Ve hatta rektoram diýär. Rektor bilen zat diplomat diýär, galet gepin tümlek ýör şu jaga şeýgide. Ve islenlik wagt ýurtdaşyna çykyp bilýär, islenlik wagt. Ýani maddalaryň içinde ýurtdaşyna çykma gadaganlygam bar, ona aýdyp geçmedik. Olan esasy nemeleriň biri. Ýöne şu jaga şeýgit diýär, bir görseň Amerikada, bir görseň Dubaýda, ýene bir görseň Ýewropaň beýle Angliýada da diýär. Angliýada da geçip diýär. Ýöne şu ýylyň maý aýyna diýär, nemesini alypdyr şu jaga şeýgit. Eline diplomuny alypdyr halkara Newtgaz universitetinden. Onsoň näme üçin buna degişli däl onun universiteti okan bolsa bir instituty beýle watandaşlary o kanunlar, o nemeler ýani gol çekdiren maddalar degişli de beýle halk üçin buna degişli däl. Diýilen sonra orta çykýar merdan. Ine bu aýdyr. Yo aýdy. Näme bardy indi men şu zatlary o eşitmekdim, görenmekdim şu aklıma gelýär ýa-ni İslam nemesinde, cemiyetlerinde şu başdaki adamlar vardır. Esas mollalar ya da hükümdarı olsun. Şolarım çağaları İslam zadyny edýär, ýöne garybyň çağalaryna gezek gelende o din, şeriat, kadagan, haram, halal diýip maddalar getirip goýýarlar öňüne. Ýöne öz çağalary bolsa İslam zadyny edip berlerdi. Bu Eýranda da şeýle. Eýranam hakykatdan hem ýa-ni şol gadagan edip beren mollalar ýene nämeler bardyr. Ine şolaryň çağalary gije gündüz ýa-ni mejlis berýärler-de oturuşyp çağırıp o toyda bara içişlik şonu ýazatlar edip ber Eýranyň içinde. Mysal üçin o Taliban bütün gyzlaryň okumagyny gadagan edýär, ýöne öz gyzlary Katarda soň Kuweytde ýene nämede okap berler. Gyzlaryny ýokary nämede okudyp berler. Ýöne beýle adamlaryň okumaly däl-de bularyň kam edil şeýle bu ýanky halky raýat eden wagtyň bolýar. Eýranda halk raýatmy raýat, Awganistanda raýatmy raýat, Türkmenistanda raýatmy raýat. Raýat bolan üçin şeýle. Beýlekilere o pikirlenmesin, üýtgemesin, ösmesin diýär-de. Ya bular mine şol sınıfdan. Bu sistema sözüňe möýlen bolýan insanlyga garşy işleýän sistema. Öz bähbitlerini goraýa, şonuň üçin biz nädegen bolsa bulary alma hakymyz bar. Ve hukmanam nämetmeli. Indi söhbet ýadyndan çykman gaýdaýyn ýa demäni gürleşdikde uzyn 40-45 minuta ýakyn. Indi şol universitetlere
adamlar yani gelmän kana orta mekteplerde zaýalýarlar. Soň birazrak o mümkinçilikleri bolup yani okumak ilmi dama yani bilim bilen baglanşykly däldir. O maddi mümkinçiligim gerekdir okan wagty. Bu dünýäniň hem ýerinde de şeýledir. Indi maddi mümkinçiligi bolan belki de o aň huş ýerinde bolup yani orta mektepde zaýalan man şo taýaçely baranlar hem zaýalýarlar da. Türkmenistanda şu bilim ya da eğitim diýilen bir nemämiz bar, çizgimiz, sistema. Ine şol halky nesilleri zaýalayan bir çizgi. Soň şo çizgiden geçen adamlar hem yani polisiýany mehemeni gören wagtda gorkup ýören adamlar ine şo taýdan çykýar. Hiç haçanam kitap okap, pikirlenip gören adam Türkmenistandaky ol çekirtge ýaly bolup ýören nemelerden gorkmaýarlar. Yani ors pagonly türkmenlerden gorkmaýarlar. Yani şolaryna gorkmasy üçin şo nemeden geçirýär-de, şonuň ýaly ýerlerden. Şunuň ýaly bir bilim sistemasyndan geçirýärler. Bu näme etmeli? Şuňa gatnaşýan, ine muallim bolup ýörenler bardyr. Yani ýokary okuw jaýlary esasana. Buların hemmesine ölüm cezasyny bermeli bolsa da beremeli. Sebäbi şular şu taýda şo derece zaýalamasa ýa-ni nesilleri Türkmenistandaky ol Berdimuhammedow görünüp durar. Bize görünüp durar. Ýa-ni samsykdy gepläp bilmeýändigi bir adam bilen garşylykly oturup gürleşip bilmeýändigi görünüp dur. Ýa-ni sözü tonlary aýdyp durar. Men samsyk diýip. Bonuň soň näme ine şunuň ýaly sistemadan geçirýär, Berdimuhammedowlaryň derejesine getirýär, samsyk edýär hemmene. Ondan soň ine Türkmenistan parlap ösüp barýar diýip ýa-ni näde wallap bilseň alda ber. Näme aýtsaň hem aldan ýa diýip pikir edýärler-de. Şonuň üçin şu ýokary okuw jaýda oturanlar ine soňky nemelerde hasama o gözümüze ýetdi. Bular yani ölüm cezası eğer hiç kime berilmeli däl bolsa da diňe şulara berilämeli. Ölüm cezası. Sebebi var nereden berilmeýäniň sebebi ýanky bilýärler, bilimiň ýokdugyny bilýärler, ýöne adamyň şahsiýetini elinden alıp jahil ýetişdirýärler. Yani adamyň ömrüni zaýalýarlar. Bir ýalňyş bilim berilimi bolly, ondan sen näçe dogry bilime tarap gönükdirýär şol adamy. Ýalňyş bilim alan adamy dogry bilime tarap gönükdirsen, uje podsaznaniýa ornaşan zat o çykmasyn kyn bolýar, gaty kyn bolýar. Hakykaty kabul etip bilenok. Ne şu wagt türkmenler edil şu wagt bolup ýörşýärler. Hakykatlara aýdýas ýöne kabul etip bilenok. Ol Türkmenistanyň universitetlerine, institutlaryna okap çykan adam edil şolar ýaly. Cemläli wagtymyz hem epesli boldy. Söhbet sağ ol, gowy zatlar düşündürdüň. Ýa-ni ýelleşlerimize ýetirdik. Bunu şu jenaýaty işläp ýörenler hem olar hem diňler görerler hökmän suratda we iň agyr jezany alaýmaly hökmän suratda da hiç gaçary ýok. Olaryň edeni işleriniň öwezine dolup bilmejemiz görünüp dur. Diýmek şunuň ýazadyň gaýtalanmazlygy üçin hem göze görünür bir ceza verilmelidir. Başka demesi ýok. Bunda sağ ol, söhbet. Ýaxşy, sağ ol. Olýar.